Hormatly watandaşlar! Salam hormatly watandaşlar! Şu gün bäşinji dekabr hepdäň birinji güni men Waşingtonda Waşingtonyň merkezinde Kapitolyň ýanynda serediň şuňa. Şuňa Kapitol diýilýär. Ýa eger-de türkmençe geçirseň Milli Geňeş diýilýär. Ine şu Kapitolda kongresmenler we senatorlar ýygnaýar, ýygnanýar. Oňa parlament diýilýär. Parlamentde iki sany palata bar, ýokarky palata we aşaky palata predstawiteli. Ýokarky palata senatorlar diýilýär, aşaky palata predstawitellere ýaňky palata predstawitel diýilýär. Onuňam, munuňam wekillerine kongresmenler diýilýär, senatorlar we kongresmenler. Hormatly watandaşlar, ine şul Kapitol Kongresiň geçýän ýeri, kongresmenleriň, senatorlaryň geçýän ýeri, parlament, şu ýerde hemme ýygnaklar we Amerikadaky kanunlar kabul edilýär we ýerine ýetiriji hökümet çagyrylyp şu ýerde diskussiýalar geçirilýär. Ine, men näme üçin şu ýerde şu gün häzir efirimi geçirýän? Biz şu gün köp-köp duşuşyklar etdik. Şu gün ertirden başlap žurnalistler, kongresmenler, senatorlar, Obamaň administrasiýasy bilen, Klintonyň administrasiýasy bilen, Demokratlar partiýasynyň wekilleri bilen köp-köp duşuşyklar geçdi. Günuzyn dört sany duşuşyk geçdi. Men ýanym bilen Fransiýa delegasiýasy bar. Olar bize kömek edýär Türkmenistanyň problemalary boýunça. We şu günki duşuşyklarda biz esasanam Orsýet, Ukraina we uly bir wagt alyp Merkezi Aziýa we Türkmenistan boýunça gürrüň etdik. Indi Orsýet, Ukraina boýunça men size aýdyp durmaýyn, size gyzykly. Ýöne Merkezi Aziýa we Türkmenistan boýunça aýdanymyzda biz gowy düşündirdik, Putini aýyrmak üçin Merkezi Aziýa we Türkmenistany çözmeli. Orsýet bilen Ukrainanyň arasyndaky uruş çözülmeýär. Merkezi Aziýanyň problemasy çözülmese. Merkezi Aziýanyň halky demokratiýa taýýardygyny düşündirdik. Bir topar subutnamalar berdik, raportlar berdik. Gün çykyş edip düşündirdik. Ondan başga men çykyş edip düşündirdim. Näme üçin Merkezi Aziýada demokratiýa çalt bolýar Russiýadan? Näme üçin Russiýanyň we Ukrainanyň urşuna Merkezi Aziýanyň demokratiýalary ýaňky çalt kömek eder gutarmana. Ylaýta-da Türkmenistan boýunça men çykyş edip düşündirdim köp zatlary, olar şokda boldular. Türkmenistandaky içindäki bolup geçýän zatlar boýunça Türkmenistanyň ýagdaýy boýunça atasynyň ataly ogluň alyp barýan syýasaty boýunça atasy ogluna nähili wezipäni geçireni boýunça atasy we ogly Türkmenistany dolandyryşy boýunça özem demokratik döwlet diýip aýdylýany boýunça bir topar subutnamalar berip men düşündirdim. Olar gülüp-gülüp ýykyldylar-da, aýtdylar demokratiýa hökman Türkmenistanda gerek, hökman başlamaly. Indi Amerika we Ýewropa Türkmenistana ýapyşdylar. Men şony diýjek bolýan size. Indi biziň arkamyzda uly döwletler bar. Amerika döwleti we Ýewropa Birleşigi. Şonuň üçin hormatly watandaşlar, Öň biz ýetim çagajyk ýaly bolan bolsak, indi arkamyzda döwletler bar. Şu ýyl, şu günki gyş, soňky gyşlary ataly-ogluň nesip bolsa biz ine Türkmenistany geljek ýyl, ýylyň başynda tamamlarys. Men muny ýöne ýerden aýdamok, sebäbi biziň uly-uly planlarymyzy bulara düşündirdik, doly goldaw bar. Doly goldaw. Şonuň üçin muny näme üçin biz etdik? Sebäbi Rossiýanyň propagandasy, Rossiýa, Putin. Biz eger hemme zat çalyşsak 48 sagatda goşunlaryny iberip bizi öldürerdi, gana bulardy Türkmenistany. Indi o zatlar bolmaýar. Biz şoň öňüni almak üçin şu zatlary etdik. Indi arassa dilde düşündirende, ýönekeý dilinde hormatly watandaşlar, ine Amerikaň syýasat alyp barýan kongresmen bilen, senatorlar bilen duşup we bir topar demokratiýany golýan guramalar bilen duşup biz anyklaşdyrdyk. Türkmenistanyň Demokratik platformasynyň oppozisiýasy demokratiýany alyp barýar, türkmen halky demokratiýany isleýär we özgerişikler isleýär, çalyşmalar isleýär. Dünýäde ikinji ýerde gidip duran döwlet Türkmenistan diktatorlygy boýunça şol indi demokratiýa geçýär. Biz diktaturadan gidýäs. Onuň üçin bize amerikan halky, kongresmenler, senatorlar. Olar amerikan halkyny ýaňky predstawlýat edýärler. Şolaryň hemmesi bize kömek eder. Men gepiň arasynda size bir zat görkezeýin, serediň, hormatly watandaşlar. Şul Amerikan kitaphanasy, ýaňky Waşingtondaky kitaphana. Uly kitaphana, şu bolsa Amerikan ýokary sudy. Ine şul. Üns beriň. Ine garşyňyzda parlament, ýagny Kongres, bärde uly kitaphana, bärde-de ýokary sud. Ine watandaşlar, men size şu gün bäşinji dekabryň dekabrdaky edilen işleri boýunça gürrüň berdim. Ertirki bizde irden duşuşyklar başlanda biz žurnalistler bilen başladyk. Şo ýerde Politico diýip bir neşirýat bar. Ol Amerikanyň, ýagny Kongresiň, ýerine ýetiriji hökümediň, administrasiýa prezidentiň ýörite pres wekili. Şu ýerde näme bolup geçýän bolsa, şo Politico žurnalynda çykýar-da, bütin dünýä ýaýraýar. Şo ýerde biz 5 sany redaktor bardy, oborona boýunça, kommunikasiýa boýunça, ýagny demokratiýa boýunça we beýleki redaktorlar bilen gürleşip şo ýerde çykyş etdim men. Merkezi Aziýa boýunça, ylaýta-da Türkmenistan boýunça. Ine şu ýaly duşuşyklar gitdi gündiziň dowamynda we agşam ine kongresde gutardy. Indi biz şu günlükçe duşuşyklarymyzy gutardyk. Indi boşadyk. Indi nesip bolsa ertirki duşuşyklar bolýar. Ertir uly-uly duşuşyklar Kongresmenler, senatorlar, şo ýerdäki adamlar bizi urup durdular. Demokratik institutlar bilen duşmany. Biz duşuşyklar dowam eder. Ondan soň biz Kanada gideris. Kanadada men uniwersitetde çykyş ederin we o ýerde ýene programmalar bar. Ony men indiki gezekler aýdaryn. Уважаемые туркменистанцы, здравствуйте! Сегодня 5 декабря 2022 года, понедельник. Я нахожусь в Вашингтоне, напротив здания Конгресса. Обратите внимание, большое здание Конгресса. Здание Конгресса было построено в 1798 году. В 1800 году он начал функционировать. И, может быть, я ошибаюсь, в 93 году. Суть не в этом. Суть в том, что вот в этом Конгрессе, это как парламент, заседает две палаты. Это парламент Америки, он называется Конгресс. В этом здании заседают две палаты. Палата сенаторов и палата представителей, конгрессменов. Вот палата сенаторов, сенаторы у них всего 100 человек на всю Америку, около 350 миллионов человек. А конгрессменов всего 435. В итоге получается сенаторов и конгрессменов 535 человек. Вот здесь они принимают все законы, эти законы, которые они принимают, эти решения, которые принимают, они влияют на весь мир, на эту планету. Потому что Америка – это демократическая страна номер один, это флагман демократии. Поэтому они во всем мире защищают демократию. Америка, вот, как вы знаете, есть парламент, то есть Конгресс, где заседают сенаторы и конгрессмены, есть исполнительный орган, это аппарат президента, это где Байден сидит. Вот я вам покажу, что рядом находится. Вот это вот Конгресс, здесь есть сенаторы и конгрессмены. Здесь у нас находится библиотека Вашингтона, большая библиотека, она старинная тоже. А здесь находится Верховный суд. Обратите внимание, они не зря рядом стоят. Знание, суд и решение. Вот сегодня у нас встречи были с утра прям. С утра мы были на многих встречах. Многие демократические институты с руководителями общались по поводу демократизации Центральной Азии и, в частности, Туркменистана. Мы были сегодня в издательстве «Политико». «Политико» — это очень мощное издание. Это издание рассказывает о работе Конгресса, представителей Верхней Палаты и Нижней Палаты и исполнительного органа администрации президента. Это их рупор. Вот там мы беседу вели с 5 редакторами. Это впечатляющее зрелище, вы не поверите. Это как футбольное поле журналисты. Пол журналистов. И там у нас спрашивали в большой конференц-зале. Мы там давали конференцию, рассказывали немного о России, немного о Украине, очень много о Центральной Азии и очень много о Туркменистане. Вообще о Туркменистане мы рассказываем много. У них у всех шок от ситуации в Туркменистане, что творится, как народ там мучается, как эти два незаконно выбранных человека, которые сфальсифицировали выборы, отец с сыном управляет страной, они из себя падишахов строят и весь мир, обманывают весь мир. Мы это все рассказали. Теперь Америка знает истинное лицо Бердымухамедова. Мы почему это делаем? Мы это сделали, чтобы получить поддержку Соединенных Штатов Америки, поддержку политического истеблишмента, политической поддержки оппозиции, оппозиционной платформы, демократической оппозиционной платформы. Вот это нам поможет, когда мы смену режима сделаем, когда мы потребуем новые выборы, проведем новые выборы, нас поддержат. То есть Путин со своими войсками, как в Казахстане, не приедет, нас поддержат. Конгрессмены полетят с нами вместе, будут нас поддерживать там, и мы сможем победить режим законно, на законных основаниях. Вот на сегодняшний день были 4 крупные встречи. Последняя встреча закончилась здесь. И вот я вам даю это интервью. Очень серьезная встреча была. Нас сопровождала французская делегация, которая помогает нам в этой поездке. У нас очень большие встречи в Европарламенте, в Еврокомиссии, в правительстве Франции, в парламенте Франции. То есть работа идет между Америкой и Европой по поводу Центральной Азии и Туркменистана. Поэтому я вам доложился, отчет сделал, что произошло сегодня. Туркменистан идет большими шагами к демократии, к демократической системе. Вы это видите. Оно начинается на другом конце нашей планеты, в Вашингтоне. Вопросы по Туркменистану решаются. И мы это будем на месте решать с нашим народом. Уважаемые туркменистанцы, если у вас есть вопросы, напишите под этим видео, я постараюсь вам ответить. Я шокирован тем, что американцы шокированы положением ситуации с правами человека в Туркменистане, с политической системой Туркменистана, о том, что эти два человека узурпировали власть и превратили в частное свое хозяйство целое государство. У них шок. Я им задал вопросы по инвестиции в демократические наши институты. Почему вы инвестируете миллиарды долларов в Центральную Азию этим государствам, которые усиливают этот режим? ЮНИСЕФ, ЮСАИД, там куча организаций, ООН там ходят, финансируют, обучают якобы туркменов, обучают киберзащите туркменистанцев. Это все используется против нашего народа. Я им доказал, что динамика с правами граждан в Туркменистане за 30 лет ухудшилась. То есть они финансируют диктатуру, чтобы ухудшить ситуацию с народом. Я им показал на цифрах, как это происходит, показал о защите прав человека, что там ужасно все происходит, и они поняли, что они не туда инвестируют. Это я смог им показать. Поэтому большие перемены ожидаются в Туркменистане и во всей Центральной Азии. Спасибо за внимание. С вами был ваш Мурат Курбанов. До свидания.